Türkmenistanda howanyň temperaturasynyň köllügide 50 gradusy çelini golulamagy netijesinde beýlik noksanlyklar bilen birlikde adamlaryň jan saglygy wagtynda hem ýiti meseleler ýüze çykyp başlady. Türkmen häkimetleri aşy ıssy howa şertleriniň ýetirýän ziýany barada maglumat bermän, döwlet telewizionyasy arkaly pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi we günüň ýiti sökülesinden gorunmagy maslahat bermek bilen çäklenýärler. Azatlyň Balkandaky habarçysynyň maglumatyna görä, welaýatyň durly tewitlerinde hem uly adamlaryň hem de çağlaryň arasynda güýçli içgeçme ýaýraýar. Howanyň gyzmagy bilen welaýatyň Aktaş, Gyanly ýaly ençeme tewitinde adamlarda virusdan bolýan diare ýaýraýar. Muňa ýoluganlarda güýçli ysmazlyk, bedeniň gyzgynlygynyň ýokurlanmagy, Aşgadandaky agyry, täret bilen gan iriňiniň gelmegi ýaly alamatlar bolýar. Diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasalygyny soran yerli maskala lukmanlarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Adyny efirde üýtgedilip zöhre diýilip tutulmagyny soran 40 ýaşlaryndaky lukman diňe öz bolýan tewitinde bu virusu onurça adamyň ýolugandygyny, seýle-de bulara hukmany statsionar bejeriginiň berilmelidigini, ýagny keselhana ýerleşdirilmelidigini aýtdy. Keselçilik gatagyr geçýär, virusly diareyede beýleki proseduralar bilen birlikde aşgadan ýuwulmaly, atma erginler arkaly gan arasalanmaly we antibiotikler berilmeli. Munyň çykdyjy ortaça 2000 manada golaýlar. Gynansak da gündelik çörek alada bolup duran ýylatyň aglawasynda bu pullary çykarmaga hiç hili ýagdaý ýok. Diýip Balkany zöhre nykdydy. Ol egerde içgeçmesi bolan ýaşuly adamlara kysagly bejergi berilmese, munyň paçygaly netijeleriniň bolup biljekdigini hem duýdurdy. Lukman zöhre çağlarda hem içgeçmäniň giýinden ýaýraýandygyny, käbir halatlarda bolsa keselçiliň tar getirme bilen utgaşýandygyny ma'lum etdi. Gynansak da çağalary goramak öňçe ýeterlik alada edilmeýär. Biz diňe enatalara jokrama ıssada prezidentlerini daşary çykarmazlygy maslahat berýäris. Virus bilen kesellän körpeleriň gatnan çağalar baglary hem bir hepdelik ýapylýar we dezinfeksiýa işleri geçirilýär. Diýip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Azatlyk Türkmenistany köçelerin asfaltyny kim eredýän çenden aşy ıssy howanyň agyrlaşmagy netijesinde adamlaryň jan saglyk ýagdaýlarynyň agyrlaşmagy bilen birlikde köpçülikden gyrylýan mallar, ýylatyň ýitileşýän elektrik üçinçiligi we içimlik suw problemasy barada ýygyderli habar berip gelýär. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri we resmi media bular barada dymmagy taýlap alýarlar. Munyň deregine Watan habarlar gepleşiginiň howa maglumatlary bölüminiň soňunda hiç ile aýdyňlaşdyryjy jikmejikler berilmezden Türkmenistanda hereket edýän sagty we jigmeçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berza etmek maslahat berilýär. Thomas Pass'ın howanyň derejasynyň ýokurlanýanyny nazar alyp, Pass'ın aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöklesinden gorunmagy, şeýlekem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berja etseňiz ýeliň islenip Pass'yny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Galibertide ýurdun esasy Türkmenistan gazetiniň 1-nji iýuldaky sanynda ıssy howa şertleri bilen baglylykda Tomsyň lezzetli içkileri atly ýeki täk bir makala çap edildi. Onda lukmanlaryň tomus günlerinde adamyň günüň dowamında ağzyndan 2-3 litr çemesi suw içmelidigini belleýändigini yktalýar. Mundan başga ıssy howa şertleri bilen baglylykda özüge hiç zat aýdylmaýar. Howa şertleriniň gözegçiligi Jalmete jurnal internet nesiriniň maglumatyna görä, Türkmenistanda soňky ýyllarda ýyllaryň aşy ıssy gelmegi ýygymlaşýar we 100-135 ýyl aralygyndaky iň ıssy ýyllaryň köpüsi soňky bir näçe ýyla düşýär.